إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليماً كثيراً. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Muhterem Müslüman doğrular, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu. Allah Teala hemmemizden eden ibadetlerimizi, taatlerimizi, hayrat, ihsan, sadakatlerimizi öderiyatına kabul etsin ve şücre Cuma'nı silap, heftegi aydı silap gelip dursınız. Allah Teala hemmenizden kabul etsin. Avvalan özümü, onu horamsiz Müslüman doğruluğumu takvaya sifariş ettiyorum. Yani takva diyeni Allah Teala'nın buyruklarını ve kaytıran zatını riayet edip ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruklarını ve kaytıran zatını yerine getirmeklik bilen. Muhterem doğrular, üstümüzdeki ay, taze doğan ay, Rabiul Avval aydır. Yani 4 Türkeş'in avvalki ayı oluyor. Rabiul Avval ay diyen şu ayın içinde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme olağan ittifakla düşüyor. Avvalan dünya geliyor veladeti şu ayın içinde. Ondan sonra ve şu ayın içinde de Mekke'den Medine geçiyor ve ahirde de şu ayın içinde dünyadan geçiyor. İn olağan ittifaklar üçüsü şu ayın içinde Peygamberimize yürüyor. Ve şu ayın içinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Huday Teala tarafından rahmetli olup peygamberlik dereceye yetiyor. Ve kan zahmetler çekip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ahirde da Medine geçiyor sahabeler şeyle kan eziyet çekip Habeşa geçiyorlar. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yavaş-yavaştan Mekke'de 13 yıl bulup ve Medine'de de 10 yıl bulup cemen 23 yılla peygamber oluyor. Peygamberlik vazifesini, memuriyetini 23 yıllıkta bitiriyor. Ve yavaş-yavaştan İslam ziyade olup, terakki olup, Allah Teala'nın tarafından vahiy gelip, ta Peygamberimiz ahir ömrüne çelli, yer bilen asmanın arasına irtibat bollu diye. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kovluk bilen İslami risaletini, memuriyetini eblağ etti. Ve amanatını yerine getirdi. Ve ummata hayrhahi etti. Ve Allah'ın yoluna zahmet çekti. Heyver katı zahmet çekmekle ve hak zahmet çekmekle. Ta ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahirki hacca gidenine Haccetul Veda diyiliye 10. yılla sonra Arafat'ta duha ikindiğinden sonra
Şu ayet yani okuyan ayamız nazil bolýar. El yevm yani şu gün yani hicretin 10. yılı ve ondan sonra Kurban ayının 9'u ve Cuma gün. Şu ayet nazil bolup el yevm şu gün. Ekmeltu lekum dinakum. Allah Teala şey diyor. Men siz üçün ey Müslümanlar, sahabalar, siz üçün men dinimi kamil ettim. Din yani İslam din bolýar. Din İslam sizler üçün kamil boldy. 23 yıllıkta yavaş-yavaştan Allah Teala'nın faraidi, vacibatları iz gelip ahir ömrüne Peygamberimizin yine İslam kamil boldu diye. Onam dinini kamil ettim diye Hudaý Teala. Yani olağan bir nimet şey. Din kamil bolup da Peygamberimiz ötmeden önce dini kamil edip dünyadan geçer. Vaktiki din olağan nimet tamam bolanna ve etmentu aleykum ni'meti diye. Vaktiki din kamil bolsa yine Allah Teala'nın berýän nimeti da tamam bolluğu bolýar. Allah Teala'nın beren nimeti görünmeye hemmesi şol din İslam'ın kamil bolmaklygy bilen tamam bolupdyr. Ve raditu lekumul İslam dinen. Ve men siz üçün razı boldum İslami din yüzünden. Eğer men yanıma gelseňiz kıyamatda, men karşıma gelseňiz mulagat etseňiz kıyamatda ve dininiz eğer İslam bolmasa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ara düşmekligi bilen Hudaý Teala ahirki dinin iyi berýär, İslam din. Eğer şol İslam din bilen gelmeseňiz, men ýa razı diýär. Ve men yebtagi gayra'l İslami dinen felen yuqbala min. Ve huve fil ahireti minel hasirin. Her kim kıyamete gelse ve İslam'dan başka dini, yani şol Allah Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iyi veren dini ve sahabala, tabi'illa, tebe tabi'in 3 tane karın 300 yıllık içinde şu dini tebliğ edip bize yetiripdirler şu din. Yani dinin asli din. Şu din bilen gelmeyeni, başka din bilen gelseniz, başka yol bilen gelseniz, men kabul etmer diye Hudaý Teala ebeden. Ve kıyamette de ziyan çeken adamdan olur diye. İnnet din indallahil İslam. Din yani Allah'ın yanında din İslam din. Başka din Allah kabul etmeye. İslam ne oluyor? İslam el-istislamu lillahi bit-tevhid vel-inqiyadu lehu bit-ta'a vel-bera'atu mineşşirk ve ehlihi. Şu İslam-ı asil, şu Peygamberimizden nazil bolan, Peygamberimizin getiren dini, yani 3 zatdan kamil bolýar. Biri teslim bolmak, biri amel etmeklik, ve biri beraatın bolmaly. Önce Allah'a teslim bolmaly tevhid bilen. Allah'ını birlemeklik bilen näme Hudaý Teala teslim bolmaly. Allah yani ma'bud-ı berhak sendirsin. Hemme zatda, rububiyette, uluhiyette ve ad-ı sıfatlarda. Şuna sen teslim bolmak şi, olağan muhim zata. Yani tevhid şu İslam'ın reişeti şu. Önçäki payeti şu. Hemme peygamberler gelipdirler. Adamdan ta Hateme şerli hemme peygamberler. Hemmeti deyipdirler ki şu şuar önçäki ma'muriyeti näme? Ubudullah. Ma lekum min ilahin gayru. Yeki Allah'ını ibadet edin. Allah'tan gayri hiç ma'budu berhakı yoktur. Şuna tevhid diye şuna. Yani bir adam Müslüman olacak olsa evvelki ondan şuna ehli tevhid bolmaly. Bu awwal qismi. Ve ikincisi de vel inqiyadu lehu bit-ta'a. Şol tevhidine da amel etmeli bolýar. O tevhid yani sen kabul et diýersin, anlaýarsyň, o yürekde bolýar. Kabul et diýersin, muhabbet et diýersin, şonu sen gowy diýersin.
Şol o yürekde bolýar, o şonu iblag etmeli, tebliğ etmeli, amel etmeli şoňa. Tevhide wara amel etmeklik. Ve ahirkisi beraatın bolmaly, muhterem doganlar. Beraat yani bir adamın tevhidi bolmasa, bir adamın tevhid bilen yaşamasa, sen şondan beri bolmaly, sen şondan bizar bolmaly. Sen şondan muteneffir bolmaly. Onu özüňe düşman tanıymaly. Şol İslam'ın düşmanı bolýar. Hem şirkten ve bid'attan ve hurafattan ve ehli şirk, ehli bid'at, ehli hurafattan. Şu üçüsü bolmasa, birden biri bolmasa, bizim dinimiz İslam ile sahih bolmaýar. Ertäkün Hudaý Taala'nın ýanyna bar sataşamyzda, şulan birden biri bolmasa Allah kabul etmeýär. Men iyi veren dinim däbi diýe. Bir ütgäpdir diýe. Hani sen tevhidin? Hani sen tevhide amel etmekliň? Hani sen şirkten, o bid'attan, o hurafattan bizar bolmaklyň? Hani? Şonu sorýar Hudaý Taala. Ýöne İslamda muhterem doganlar, asli İslam. Allah'ın iyi veren İslami. Şon bilen madem sorak bolunýar kıyamatda. Ha men size şoň razy bolum diye wagtki Allah razy bolsa bize İslam üçin. Biz näme diýip razy bolmaýly İslamy? Näme diýip İslamy goýup başa ýağa gitjek bolýar? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek, nurani bolan, arasa bolan, hemvar bolan, ulukon giyin ýoluny biz terk etýär, barýar bir şagal ýollara. İslam'a ýabşyrylan ýollara. İslamdan İslam'ın kaplarından ýabşyrylypdyr. Onu şeytan ýabşyrýar. Şu her ýoluň da öwünde şeytan otyýdy. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabalaryň ýanyna otyýa, yere bir dogry hat çekdi diye. Yere. Otan Peygamberimizin taglimi beter heýwara güýçli. Peygamberimiz her ýoldan istifade etýär ki düşündirjek bolýar. Otan şu dogryca hat çekdi diye Peygamberimiz sahabalary görkezip. Peygamber aýtdy diye sahabalara ve enne hâzâ sirâti mustakimen. Şu çeken ýolum meniň dogry ýolumdyr diýdi diye. Sirâti mustakimen meniň ýolum diye Peygamberimiz. Özüne mustakim, dogryca. Hiç gysgyk ýeri ýok, kötel ýeri ýok, batlak ýeri ýok, düşünmezlik ýeri ýok, gyýlyk onda ýok, sapça, nurani. Hiç onda garaňkyçylyk ýok. Teraktukum alal mahajjatil beyza. Leyluha kenahariha. La yazigu anha illa halik. Peygamberimiz aýtýar, men araňyzdan çykyp giderim. Emma men ýydymdan bir ýol goýup gitýän seniň araňyzda. Mahajjatul beyza bir zatdaki beyza, ak. Şoň giýjesi günnüzi ýalar. Yani hemişe ýakdy. Hiç piçiligesi ýok. Anhatsak ýol. Şo ýoly size goýup gitýän. Her kim şo ýoldan çyksa helak bolar diýär. Şo ýoldan çykaka başga şagal ýollara girse, şeytan çagyryp oty, olara bir agasa, dogry ýoly terk edagasa, muhterem dogly şoky ýok. Helak bolar diýär. Bu şoky urunda bilen, jokda bilen. Asli Peygamberimiz mübarek sözü şula. Sen dogry ýoly sen äpberip, keç ýollara girsen, şeytana sen duzagyna düşýärsiň we helak bolarsyň diýär. Hem dünýä hem ahiretde. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ فَاُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. Bir adam musulman bolýar. Musulmanlygynda da heýwara ayak diýýär, paýmerdi etýär, paýdary etýär, istigamet etýär. Kep gurruna gitmeýär. Dogry şol ýol bilen edame berýär. Dogry sırat-ı mustakime edame berýär. Ondan adaşmaýar. Allah Teala näme şoň üçin emin madyr diýär. İki zat. Emniyet ba ahiretde, hidayet ba dünýäde. Şu dogry ýolda durup bilsek ta ahirine çellik inşallah beheştir.
Bizim näme şu dünyada hidayette bolyarys, zalalatda bolmaýarys we ahiretde de näme emniyette bolyarys. Ola hondatdaşylar. Şu doğru yol, şu muhterem doğru. Peygamberimiz aytdy ki, şu men çeken yolum, şu men yolum diýdi. Men yolum. Yani menden gaýryň ýoly kabulda diýdi bolýar. Biz her işi etsek, her amali etsek, her zadiki etsek, sogap tamalı bolup, bir dünyevi zatda da bir adat mehem bolýar bula da. Näme sogap tamalı bolýar, Allah'a yakin bolaýyn diýersiň. Şozura amal etjek bolsak, wöreýli bakaýly aňyrty nira bar ýetdi şo. Aya şol Peygamberimiziň ýolum şo. Ve enne hâzâ sirâtî diye meniň ýolum diýär. Peygamberimiziň ýolum şo. Eger Peygamberimiziň ýolu bolsa mustaqim bolýar. Ýok, eger Peygamberimiziň ýolu bolmasa gaýry mustaqim. O dogry däl. Ben her näme dogryjak bolarsan, owadan kefiň bilen, owadan sokan ranyň bilen, ine zähmet çekmekliň bilen, jelese goýmaklyň bilen, kitap ýazmaklyň bilen her nämede. Imkany ýok, gyýşyk ýol mustaqim bolsun. Allah mustaqim diyen yol şo mustaqim. Doğru yol şo. Peygamberimiz wörkedi wagtyny men getiren yolum 23 ýyllap zähmet çekdim araňyzda. Şolar hemmesini ayırdım. Şirke ayırdım, bid'ata ayırdım, hurafata ayırdım. 23 ýyllap siziň araňyzda zähmet çekdim we men özüm çykyp barýan, we goýup barýan ýolum doğru ýoldur şi. Osam kaptarlaryň bir oňja hat çekdi diýe şu doğru ýolun kapdy. İki tarafyndan oňja ýol çekdi diýe. Osam şu ýolda diýdi diýe, bula şeytanyň ýolu diýdi diýe. Men ýolum dä diýdi diýe. Men ýolum birçe däne. Birçe ýol. O da kitap we sünnet. Allah'ın getiren dini şu. Bir oňja kapdan näki ýola bilen men ýolum dä. Diýilse diýilsin. İslam diýilsin. Her näme sünnet diýilsin, sogab ba diýilsin. Tebliğ edilsin. Her näme edilsin. Men ýolum diýdi Peygamberimiz. Ve enne hâzâ sirâti mustaqimen fettebi'ûhu. Şu men doğruca ýolumdan gidin diýip Peygamber. İttiba. Tabi bolmak, peýrowi etmeklik, amalan sabit etmek, bol inqiyad lahu bit-ta'a. Sen etaatyň bilen şonu sen amel etmeli. Şu doğru ýoldan gitmeli. Allah Taala wörkedi goýan ýol şi. Şu ýoldan gidin fettebi'ûhu. Ve la tettebi'us subul. Al kaptalından çektim diye oňja ýolda çektim. Bulara diýe baramaň diýip Peygamberimiz. Ve la tettebi'us subul. Subul sebiriň jemgy ýollar bolýar. O kän oňja hat çekdi de, yani İslamy hakyky asillen gaýry kän ýollar bar. Meniň ummatym 73 bölek bolar diýen şo. Kän ýollar kän. Olan hemmesi subul. Olan hemmesi şeytanyň ýoly, gyýşyk ýol ola. Şo ýola gidersen näme bolýar? Men doğru ýoly goýjak, o şo ýoly geçe, ola owadan, ola tebliğ etýärler, ola zähmaty kän, ola gowsa honran etýärler. Bir ağlanýar, bir zada bir ağlamda gitýär, şo ýoly girýär. Eger şo ýoly girsen, feteferraka bikum an sebili. Siz tefrigaga sebep bolýaňyz. Tefriga, furqat, musulmanlaryň cemaatynyň bölünmekligine sebep bolýaňyz. Yani şu doğru ýoly ap bersen, sen mes'ul bolýarsyň. Ki musulmanlaryň arasyndaky tefriga bar, sen şoň bir mes'uliýet bolýar. Näme diýsen doğru ýoly terk etdiň gyýşyk ýola girýärsiň. Gyýşyk ýola girdiň dämi? Tefriga bolýar. Feteferraka bikum an sebili. Ama sen doğru ýola gir, şoň içinde wahdet bar, şoň içinde ensejam bar, şoň içinde birleşmeklik, wahdet şoň içinde bar. Şu jähetden muhterem dogallar, dini İslam kamil din boldy. Ve onu hiç bir izaf etmeklige asan muhtaç da, geregi ýok. Vatike bir livany sen doldur, sudan doldur bir livany. Doldudan tamam olu da. Sen üstüne şoň sugy livana girmeýe, daşna dökülýär. Ihtiýagy ýok da. İslam kamil,
içinde hemme hidayetle var. İçinde farz da var, içinde vacip de var, içinde sünnet de var, içinde mustahap da var. Hemme de içinde var. Sen iktisadına, siyasetine, içtimai zadına, ölmehen zendegiğine, hususi zendegiğine tamamı zatları İslam'ın näme cevap kuşa. Kamil din. Hiç noksan yok diye. Her tarafta noksan yok. Şamil din. Vaktiketen şu İslam'ı koyup başka yola girsek, yani biz zabanı halimiz bilen ayttığımız oluyor. Ya Allah, sen bir dini kamil etmeyendirsin diydi şu. Sen bir de beren nimetini tamam etmeyendirsin diydi oluyor. Ve men radide diydim oluyor. Allah Teala radî bol otiysen İslam'a. Ve bizi vademi şu yola sarıptır Hudaý Teala. Şoňa rızayeti var Allah'ın olukon zataşı. Allah vadem şu Müslümanların içinde sayla seçip, ine sayla seçip, radî bolýar ki bir näçe Müslümanı eýe bolsun, sırat-ı müstakima. Allah vatike radî bolup duqa sen aýtýarsyň, men radî dä diýip aýtýarsyň. Näzire bolarsyň ahiri. Ve raditu lekumul İslam'e dinen, İslam men radî bolum siň dininiz bolsun. Men aýtdy zabany halim bilen aýtýan dilime getirip bilmeýän ki. Diline getirmeýärler ki, olaň da ihlasy bar. O teleke niyet yok ki o adamlar iki ibadet etýärler. İslamda döretýärler, başlatary döretýärler. Olaň teleke niyeti barmy? Ýok, teleke niyet ýok. Gawy niyeti bar. Böyle niyet, doğru niyet bilen bolmaya yine bir mizan var. İnnemel a'malu bin niyat. Bu bir mizan bolýar. Men ahdese fi emrina hada ma leysa minhu fe huve raddun. Bu da bir mizan bolýar. İki tane mizan var. Sen davam yok. Sen niyetin gowy, niyetin halis. Allah'ın razı edecek koyarsın. Peygamberimize mehabbetin var. Bunun üstüne dava yok. Dava nämen üstüne? İkilenci mizan. Her kim İslam'da dörese, İslam'ın içinde bolmadık zadi. Şu merdut diye peygamber özüne qaytarılýar we günahkar bolýar. Onlara riayet etme. İki tane mizan, ikiden bahem riayet etmeli. Bir mizan daşın doğrulaýar, zahirin doğrulaýar. Bir mizan için doğrulaýar, batının doğrulaýar. Her kim niyet etse, şu niyetine göre Hudaý Teala näme sogap berýär diye. Niyetin ihlas bolsa Allah Teala sogap berýär. Niyetler ihlas. Ama yol reveşleri, yol reveş ibadetleri ol İslam'dan hariç bolýar. Ol Peygamberimiziň dini der o. Zabany hali bilen didi bolýar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme tevhid bolýar. Peygamberimiz men iblag etdim diye. Hemme sahabeleri gavahi alýar. Şu Heccetul Veda'da 114.000 tane sahaba. Bir rivayette 124.000 tane sahaba. Heccetul Veda'da ahirki Peygamberimiz haca gidipdir. Olakon cemaatin içine Peygamberimiz hoşlaşýar we aýtýar. Aya men size yetirmeli zady yetirdim mi? Hemmesi sahabe, şu sahabe bizim tarafımızdan aýtýarlar ki, "Howwa ya Resul, sen yetirdin sen." Allahümme şehd. Ya Allah sen şahit bol. Men maňa tabşyran ma'muriyetini kamil men yetirdim. Her sogap işi ki bolsa men şoňa eşare etdim. Ummatymy talim berdim, öwretdim. Her bir günah işte bolsa men ummatymy gasyrdım. Hemmesi kamilcak yol. Ya Allah sen şahit bol. Yine sahabalar ummatım gavahi berwati ki sen ma'muriyetini kamil bitirdin diye. Ama gerek edemen bid'ata karşı barsan bir zatları döretsem Peygamberimi qowwarýan. Eger şu işi etsem yine men Peygamberimize tevhin etdim bolýar. Zabanı halim bilen, dilim bilen ne? Halim bilen aýtýarsyň ya Resulullah sen tebliğ etmedin ki? Hani mevlid gesen etmedin ki sen? Özüňe mevlid tutmadyryn sen. Onu bize aýtmadyryn sen, şey diýdi bolýar. Peygamberimize ihanet bolýar. Peygamberimiz iblag etdim diye sen iblag eden diýip oturdun. Olakan bir tevhin şi. Sahabalara tevhin bolýar. Sahabalar ki Peygamberimizden sonra
hemmeti ta ölýän şäle tebliğ etdiler İslamy. Şo Peygamberimiz aýtdy ki, siz hazır bolduňyz, gaýyp diýen musulmanlary ýetir diýip hemmesinden taahhud alýar Peygamberimiz. O sahabalar ta ölýän şäle hemmesi zähmet çekdiler diýer. Cihada gittiler, talim verdiler, Kur'an öğrettiler, ahkam öğrettiler, tevhid öğrettiler, zahmet çektiler, hemmesi iblag ettiler. O şolun içinde hiç arasında mevlid yok muhterem doğanlar. 4 tane imam mujtehidimiz var. Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed ibn Hanbal, 4 tane ulukon imam mujtehidçiler. Şulan birinden hiç gaýty ne badem kefir bilen aýdypdyrlar, şu işi edewerin diýipdirler. Ne de adam ölür şu işi edipdirler. Ne de şolun zamanı aslında bağmış, aslında yokmuş adam zamanında. Bir karne, 4. karne tapılıyor. Yani şol hayrul kurun, sahabalar, tabi'iller, tebe tabi'in, şu Darakşan'da, Nurani, kamil olan talayi mehen vaxtlı 300 yıl geçenden sonra 4. betiren karnına, sonra tapılıyor şu. Bundan tafanlar bir paçalan bir tafan zadı bir ulama tafan zadı de. Hatta ulama tafada merdut bolýar. Bir galypdyr ki bir paça zalim paçaň tafan zadı. Sonra dören zaşy. Hiç tatlı yok şu. Ne sahabalar, ne Hulafai Raşidin. Eger gowy bolsa, sogaply bolsa Peygamber aýdar. Peygamber başga näme işi bar? Peygamber gelipdir ki bize sogapy görkezjek bolýar. Bize gelipdir ki şu haýsy ýoldan gitsen sen beheşte var ýa. Haýsy ýoldan gitsen dowlaka bayan şol görkezmek, bildirmek gelipdir. Eger hayır bolsa, sogap bolsa bildirerdi. Ne bildirmeýe? Eger bir adam şu mevlid muhterem doğa, eger taat bolsa, ibadat bolsa, şunu Peygamberimizin wezifesi, bize şonu bilmeli, şonun ibadatlygyny, o şon ibadatlygyny bilenden sonra bize şonu iblag etmeli. Peygamberimizin wezifesi şu. Eger iblag adam bolsa hani delil hani. Kur'anyň içinde hiç wagt Peygamberimizin veladatynyň içine gurrun etmeýär. Kur'anyň awalyn ta ahirçe waragatyryn terjümesini okuýun. Peygamberimizin veladaty hakynda hiç zat tapmarsyň. Emma Peygamberimizin be'esetiň hakynda, peygamber bolmaklygyň hakynda kän aýeler bar. Seni mebûs etdim, seni peygamber ettim diýip kän gurrunmaly, be'esetten kän gurrunmaly Kur'anyň içinde. Emma sahabalar şu 4 tane ulukhan ittifakdan Peygamberimizin dünya gelmekligi, Peygamberimizin peygamber bolmakligi, Peygamberimizin Mekke'de Medine geçmekligi we ahir dünýäden ötmekligi. Şulan içinden Hudaý Taala be'eseti beter muhim bilip Kur'ana şonu gurrun berýär. Be'eseti. Ulukhan nigmat diýip aýtdy. Ve sahabalar da adam üýüşüp Ömer Faruk radıyallahu ta'ala wagtynda hicreti şu nämetli hicretin ulukhan bir mebnasy taýin etýärler. Hicret meselen qamari diýär, hicret şemsi diýär diýne. Şu Ömer Faruk'un tafan zady böyle sahabeler meşweret etdi. Haýsy zady bir mebde tarih bileyli. Sahabeler şu hicreti ogurýar. Peygamberimizin veladaty diýi sahaty diýmedi. Peygamberimizin wafaty hiç sahaty diýmedi. Yani ehl-i sünne vel cemaate muhterem dogallar hiç bir şahs dünýäge geldi diýip ya bir şahs dünýäden gaýtdy diýip hiç merasim ýokdur. İslamda yoksa eğer bağ olsa Kur'an'a bolardı. Bağ olsa sahabalar şonu hatmen madamın iblag edip onu ýördürdür. Yok ola. Bizim ehemmiyet vermeli adam Peygamberimizin peygamber bolmaklygy be'esete ähmiyet vermeli. Ve hemşini Peygamberimizin hicretine ähmiyet vermeli. Bir gün Ömer Faruk'un yanına bir Yahudi geldi diye. Aýtdy ya Ömer dedi, ey emirul müminin. Sizin diýdiňiz kitabyňyzda, Kur'anyňyzda bir aýe bar. Eger şol aýe bize gelsedi, biz Yahudilere şu aýe gelsedi, dikkat edin. El yevme ekmeltu lekum dinakum. Şu aýe Yahudi aýtdy ha. Şu aýe eger Tawratda bize gelsedi, biz şu güni aý tutardyk diye. O da bir Yahudi bir adamy şu aýaň erdesini bilip oty. Näzir bolýar? 1433 yıl geçiyor. Şu ayan gelenler
Ve bir näse musulman doğulum şu ayan erdeşin bilen ak. Yeme bir Yahudi gelip şu erdeşin bilwati. O da Yahudi geliyor ayeti ya emirel müminin. Eğer şu aya bizim Tevratımızda gelseydi biz şogunu ay tutarduk diye. O da erdeşin bilwati ya. Yani İslam'ı kamil ettim diye Allah Teala ayeti. İslam kamil diye. Nimetim tamam ettim diye. İslam'ı ben razı olum size, siz de razı olun diye. Yani şu ayan erdeşini bir Yahudi şunu bilwati, ay tutacak diyoti. Ömer Faruk radıyallahu teala aytti. Men neydi şu ayan Hasan gelerliğini, Hayti zaman gelerliğini ve nerede gelerliğini bilyen etti. Ömer Faruk. El yevme ekmeltu lekum dinakum şu ayet diye 10. yıl Kur'an ayının 9'u Arafat'ta ikindiğinden sonra Cuma günü. Ve biz de hemişe Arafa, bizim ceşnimiz hemişe, Cuma hemişe bizim ceşnimiz diye. Biz ceşn tutacak diye Ömer Faruk. Yani hemişe Cuma gelemede muhterem de Allah, Cuma gelemede hemişe yadımıza bolsun. El yevme ekmeltu lekum dinakum diyen ayet şu Cuma günü nazil oldu. Bir ayet diyar, bir sebebi şu ki dinimiz kamil deyip begen otur her hafta. Ceşn tutacak. Bir sebebi şu. Sonra muhterem doğru Allah Teala hemmemize tevfik amal versin. Hemmemize fehme dakik versin. Hemme düşüneyle ki İslam näme? İslam deyip näme diýilýär? Ha, näme dady erdeş goýmaly we näme dadyň ýydynda dähmet çekmeli we näme dady ina sünnet deyip şoň ähmiýetini bilip, şo sogap deyip şu zatları düşünmeklige Allah tevfik berin hemmemize. Ve düşünemizden sonra şuna amel etmekle de Allah tevfikini izafe etsin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Barakallahu li ve lekum fil Kur'anil azim ve nefa'ani ve iyyakum bima fihi minel ayat ve zikril hakim. Aqulu kavli hâzâ